Türkmenistan'ın Senagat we Guruluşyk Öňümçiligi ministrligine sowgat berilen bu döwrewap tehnikalar garaşsylyk bayramçylygymyň giňden bellenýän günlerine pudoň işgärlerine ajaýyp sowgat öwürli. Olar 200 sany ýük awtoulaklaryny hemde 40 sany ekskavatorlary şany garaşsyldygymyň 33 ýyllyk toýunyň giňden bayram edilýän günlerine tüý sürekden hoşallyk bilen kabul etdiler. Podog üçin şeýle döwrewap tehnikalaryn satyn alyp berilmegi ýurdumyzda hormat prezidentimiň ýol başlygyna amala asyrlayan işleriň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistany ähli taraplaryň üstürmäge düýpli çemeleşilýänini aýdynlykla görkezýär. Bu orta beýleki podoklarla birlikde guruluşyk we senagat podogyna da aýdynlygy ýüze çykýar. Türkmenistanyň Senagat we Guruluşyk Öňümçiligi ministrliginiň işgärlerine sowgat berilen täze tehnikalar milli däp desturlarymyza laýyklykda kabul edildi. Munyň özi milli däplerimiziň häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna we arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna dowam etdirilýäniň nowatdaky beýanydyr. Bellenşäli ösen derejeli döwrewap tehnikalaryn işledilmegi, ýerine ýetirilýän işleriň hiliniň ýokary bolmagyny üpjün edýär. Şonuň üçin garaşsyly baky tarap Türkmenistan döwletimizde arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna işleri alyp barmakda hut şol ýollardan, ýagny zerur bolan tehnikalar bilen üpjünçiligi gazanmak maksadyndan ugralynýar. Şeýle bolan soň döwlet başçylygymyzyň aladalary bilen ýurdumyzyň pudoklarynyň hemmesini iň häzirki zaman derejeli täze tehnologik injamlardyr öňde durly tehnikalar bilen üpjün etmek üçin tagallalar edilýär. Şonuň netijesinde her kuwatda haýsy puda alyp görseň-de olaryň dünýäniň kämil öňde tehnikalar bilen öpüşün edilenine göz ýetirmek bolýar. Satyn alýan tehnikalara bildirilýän şeýle taraplar olaryň mümkin bolýança uzak we ýokary hili halmat etmegine gadanmakdan gelip çykýar. Şonuň bilen baglykda täze tehnikalaryň satyn almagy, hormat prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda amala asyrlayan özgertmeleriň Türkmenistanyň öňe tarap okuny hereket etmegine ýardam bermegine gönüp durulandyr. Yeri gelenine bellenip geçilse, ata watamyzyň syýasy, ykdysady durmuş medeni taýdan depkeni ösüşini öpjün etmek, raýatlaryň durmuş derejesini ýa-da ýokarlandyrmak, ýurdumyň geljek bolan ýaşlaryň bagtyar geljegini öpjün etmek, döwlet we milli maksatnamalarynyň esasy wezipesidir. Türkmenistan kuwatly, döredýän, gurýan döwletdir. Guruluşyk podogy döwletimiziň üstünlükli durmuşa geçirilýän ykdysady syýasatynyň ila tutulýan ugurlarynyň biridir. Podogyň işgärleri garaşsyldygymyň 33 ýyllyk bayramçylygynyň bellenýän günlerine şeýle ajaýyp tehnikalary sowgat edeni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip alkyş sözlerini aýdýarlar.